قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. Ey Muhammed, sen şolarga ayt. Qaçmak size peyda bermez. Eger ölümden ya öldürülmekten qaçsaňyz, o peyda beren suratynda hem olar köp peydalanmazlar, meger bir az peydalanarlar. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. Sen ayt, kimdir sizi Hudadan saklajak? Eger Huda size yamanlygy istese, ya size rahmetni istese, olar Hudaýdan başga dost we Hudaýdan başga nusrat we ýarylyk berjek tapmazlar. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. Tahqiq Allah tebarek ve taala sizlerden kimi mani bolýanlary ýaxşy bilýändir. O dogonlaryna biziň tarafymyza gelin diýip aýtýanlary da bilýändir. Olar jeňe gelmezler, meger az gelerler. أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا. Size bahilçilik edip, bes wagty ki korku gelse, münafıkları görersin, sana bakyan, o gözleri hatakatyna aýlanýan bolup, ol bir adam yani ki ölümün bihuşlygy arady boldy. Bes wagty ki korku aradan aýrylsa, ötkür dilleri bilen size eziyet bererler, malyga heris bolup. O tekin adamlar iman getiren däldirler. Pes Allah tebarek ve taala şolaryň tamam amallaryny batyl etdi. Bu taryky batyl etmek Hudaýa nihayetde asandyr. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. Münafıklar korkudan güman ederler, kafirler gitmediler diýip. Ve eger kafirler öwrilip gelse, olar gowy görerler ki şäherden çykyp dursa, we siziň habarlaryňyzy sorap dursa. Ve eger şolar siziň araňyzda bolsalar da jeň etmezler, meger az ederler. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Tahqiq siz üçün ey müminler, Hazreti Resul-i Ekrem'de haslatlar ve yaxşı nemuneler bardır, tabi olmağa. Hudadan umid edip, kıyamattan korkyan adamlar üçün ve Hudaýy köp yad etýän adamlar üçün. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. ووقتی ki musulmanlar Handak gününde kafirler görenini aýtdylar, bu zat Hudaýyň we Hudaýyň Rasulüniň wa'de eden zatlarydyr. ve Hudaýyň we Rasulynyň dogry aýdan zatlardyr. Şu gören zatlary hiç zat ziyade etmedi. Müminlerde meger imanny we